Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Siziň öňünizde durmuş turalgy saatly gepleşigimiziň ýene bir täze sany. Täze sanymyzyň hormatly mehmany bolsa, siziň söýüp dinleýän aýdymçyňyz, Zenan aýdymçymyz Aýsylu Gordowa. Aýsylu gepleşigimize gelip wagt aýryp mehman bolýanyň üçin ilk bilen sag bolsun aýdýas. We ilk bilen ähli dinleýijileriň gyzyklanýan ilkinji soragy näçinji ýylda dogully, nirede we maşgalada näçe dogan ähli soraglary ilk bilen şo soraglara jogap berseň, soň beýleki taýarlan sowallarymyza geçersiň. 1987-nji ýylda Ahal welaýatynyň Sarat etrawyna ýeneden doguldum. 10-njy martda dünýäýim. 10-njy martda dünýäýim. Maşgalada näçe dogan Aýsyl? Maşgalamyzda 5 dogan. Tuwalamy. Näçe gyr, näçe oglan? Menen ol aýallaganymma, menen kiçem 3 tane oglanjygymma, bir 5 dogan. 5 doganyň içinde diňe sen aýdym aýtýanmy? Elbetde. Elbetde beýleki dogallaryň aýdym sadyle meşgulanaklar. Sunuga towalan höwesleri gaty oly, aýdatlary gelýär. Menen kiçiň körpejigimma da oglanjygym. Awa. Inen sesi gowy, aýdym aýtdyr bilemek. Näçe? Tonya köpçülüge çykmana çekin. Çekinýär köpçülikde. Sen pikirin. Söýgü näme? Cennet söýgü üçün şeýle jogap beresim gelýär. Yüregim bilen. Söýgü kim diýe ejata bolan söýgü, watana bolan söýgü. Men watana bolan söýgüni birinji ýerde goýýan. Näme üçin diýende? Men Azerbaýjan döwletine ejem bilen bile gedelenje çykdym. Ejem ýanymda. Awa. Ýöne hakykatdanam men watandan kän aýrly bilemem. Bir radım ýetenek diýende. Ýetenek bir hili küýseýän öz ýurduňa gelesiň gelýär çaltyrak diýinjal şaýtdan. Onuň gelenne şeýler duýgy boldy da menne birinji gedip çykyp gören döwletim Azerbaýjan bir ýaşy barlap durdy da. Geleňizde topragyň bir ýokary galarak ýiti. Toprağa oxşasyň gelýän duýgyny men hakykatda gördüm men. Ejeme şey diýeni, ne? Ejeme. Hakyk. Şu wagt menem şeýle diýe. Ne ejeň ýanynda ýöne watana bolan söýgün hakykatdan men birinji ýerde goýýan. Cennet bir aýdym aýdyp beresim gelýär. Başysyna. Aslında şol aýdym men üçin ýakyn görüp ýazdym. Sözleri Kaka Murat Rejepowyňky, şahyr. Sazy Agasyla Brozayewiňky, watan saňa diýen bir aýdym. Şol ýerine ýetip başysyna. Onda owadan watanmyzy, asuda watanmyzy ýüregimiz diýsegem bolýar. Waspediýan aýdymyň dinläli, soň sowalarymyza geçeriz. Başysyna. Sen hakda yuwan söz söylemek günah. Hoş sözlerim yüreğime sığmadı. Sen Türkmeniň owal ahir sünnele ruhundan döredin beýik sunwaty. Müňwer owad eder hatta gamaslan. Sen ne guri ağaç tutar bolýanlar. Gökden aýdym bolup ýağan ýağışlar. Onu dinlän aşga duçar bolýanlar. Ömür saňa, ykbal saňa watan. Örar saňa, kasam saňa watan. Qara başym gurwan, qara başym gurwan, qara başym
Vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana. Ömrüm sana, ikbal sana, can vatan. Vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana. Ömrüm sana, ikbal sana, can vatan. Sallarından kalbi dolan kuşlarım, gönlün coştu kalan olar perileri. Bu yer göğe adam atan süngüne, oval bilen can üflenen yerleri. Müngür ovad eder hatta gamaslan. Senne huri ağaç tutar bolyanları. Öptün aydın bolup yağan yağışlar. Onu dinle nasıl tutar bolyanlar. Vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana. Ömrüm sana, ikbal sana, can vatan. Vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana, vatan sana. Ömrüm sana, ikbal sana, can vatan. Ömrüm sana, ikbal sana, can vatan. Can vatan. Köp sağ ol Aysel. Inni biziň gepleşigimiň adyndan belli bolýaly, durmuş turalga satly gepleşik. Biziň taýarlan sowallarymyz durmuşda bir islenlik ýerde ýa islenlik ýagdaýda bir islenek adama berilýän ýeňil sowallar. Bize de sen jogabyň gyzykly şol sowallary. Mümkin bolsa dowam edibereýinmi? Devam edelim. Sen pikiriňçe sen garyplyk diýip näme düşünýän? Men garyplyk diýip garyp hor ýaşamagy düşünemem. Garyplyk diýip. Garyplyk näme zat? Sen pikiriňçe? Maşgalada agdyberlik bolmasa. Garyplyk hasap etýän men. Ýa-da durmuşda ýanyňda dostuň, joraň az bolsa şol garyplyk diýip hasap etýän men. Dostun joraň az bolsa ol ýekelik bolmaýar. Ay garyplyk bir görnüşi bolsa men çyna. Yekeligim ýene garypligim. Sen pikiriňçe dost ýarlaň ýok bolanyna Maşgalanda agdyberlik ýok bolany. Ýa-da şahatlyk, şowkun ýok bolany şolan bir garyplyk mykda diýen men. adam nämäni dogry saýlamaly durmuşda? Yani ýallaşy. Yani ýollaşyny dogry saýlamaly. Hemem saýlap alan kärni. Dogry saýlamaly. Söýüp zähmet çekmeli. Hawa, elbetde. We öz käriňden, öz zähmetinden lezzet alyp. Lezzet almaly. Şonda hiç haçan ýadaňam, hat öňküden kämil işler döredip bilýän. Köp sağ ol. Inni owadan ses, dinleýijileň öz muşdoklaň we diýenler toý-tomgda owadan sesiňiz bar idi. Yani maşgalaňyzda sen sesiňe has aşyk kim? Ejenmi ýa kakan? Maşgalamyzda men sesime has aşyk ejem. Eje. Ýöne meni aýdyma başladan kakam. Kakan kemçilikleri näme? Meselem gyýdym şu ýerine has bir pesräk aýdypsyň. Kakam maňa köpülen kemçilik berende duýgusyny berbilmändim. Diýen sözü aýtdy. Şu aýdymy aýdypsyň gowy ýerine ýetiripsiň ýöne duýgusyny doly ýetirbilmändim diýe.
Özüň haýsaýdym çiň sesin gowarýan. Özüm Türkmenistanyň halk artisti Hacı Mamedov. Neretde aýdym çiň Nur Muhammed Meretov. Bilbil Öwezova. Men hem aýdym çiňem dinleýän dogrymy aýtsam. Edil şu wagtlar haýsaýdym çiň dinleýän özüň. Edil Şowa Hacı Mamedov. Sen pikiriňçe iň gowy ses nämeň sesi? Bolup biler ya, guşlaň sesi ya, bilemem. Soğuň sesi ya ýene bir zat. Tebigatdan hem alyp bilýän, tapagy diýen. Men üçin iň süýjü we gowy ses adanyň sesi. Doğru aýtýan. Inniki sowalmy. Zenan maşgalada esasy bolmaly 3 häsiýet. Edeplik, çalatynlyk, bu kadiýe. Ýalta bolmaly. Naharetmeli, hem aýdym aýtmaly, hem öňe ýetişmeli. Ondan salihatlyk diýip Salihatly. bir söz bar da. Meselem, meňe jem köp diýen sözi. Salihatly bol. Şu söz näme diýip soraýan. Edepli bolmak bilen salihatly barmy diýse ýok diýýär. Tapagydan aýdýar. Tapawdy başga. Bize daýdaý. Edepli olmak özüňe, edepli alyp barmak, edepli hereket etmek, salihatly olmak, adam sen göwnüňe degenne dem diýişin gysmaly. Terşan bilen azgarlyp boş bilse, salihatly sen hem edepsiz hem salihatsyz görünmek. Edepliňe mitýä diýär. Edepliňe mitýä salihatsyzlyk. O adamyň näçe içinde gizläp bilsen, nice siyasetleri hemmeden bar. Gizläp bilsen, näşolna sen gowy adam. Şolar aýyry bilsen, hassa ýuwaş. Köp sag ol Aýsel. Inni hemme soraglary bir ýylda berip çykmaýyn häzir. Owadan aýdymlaň birini tomaşaçylarymyza ýetireli, onuň sowallaryny dowam eder. Başysyna Deli könglüm gelneti hat bereyin Yastıktasın sever yarın zıtma Kendim altan evül sana bereyin Keveninin karı atan zıtma Keveninin karı atan zıtma Bir bolar ýigdiň wepaly dosty Bir tem öwnüp bolar asdosy Täjetgin başyňa wepaly dosty Ýöne öýke bilen dostuň ınjytma Ýöne öýke bilen dostuň ınjytma Olma ağız dinleme Cedel edip cengden hayır gözleme Kerine buy tanıyıp uli görleme Nerede bolsan dost yarını incitmay Nerede bolsan dost yarını incitmay Sahir Aydar
inne akıl sözüni höwes etmeň özge ýigdiň gülüne azary yetmese hiç bir kişiniň ot gor toýup goňşy golamyn zıtma ot gor toýup goňşy golamyn zıtma nirde bolsaň dost ýaryňy ýanjytma Yalnız yüreğimde koyma yaranı Seyyerin seyyerin seni el nara Sensin benim bu canımın dermanı Seyyerin seyyerin seni el nara Yalnız yüreğimde koyma yaranı Seyyerin seyyerin seni el nara Sensin benim bu canımın dermanı Seyyerin seni el nara Garaşyan garaşyan el nara cana Garaşyan garaşyan el nara cana Garaşyan garaşyan el nara cana Garaşyan garaşyan en aşağıda Gıdansından yemay bilen qaranda gülüm Aksa basıp yuvaşa yüreğinde gülüm Canım alyan edidim qaranda gülüm Seyyerin seyyerin seni el nara Gıdansından yemay bilen qaranda gülüm Aksa basıp yuvaşa yüreğinde gülüm Canım alyan edidim qaranda gülüm Seyyerin seyyerin seni el nara Garaşyan garaşyan el nara cana Garaşyan garaşyan el nara cana Garaşyan garaşyan el nara cana Garaşyan garaşyan en aşağıda Yadımdan çıkma yar lelem koyunu Gözülün içine köyüptüm seni Yalnız yüreğime kalma yaranı Seyyerin seyyerin seni el nara Yadımdan çıkma yar lelem koyunu Gözülün içine köyüptüm seni Yalnız yüreğime kalma yaranı Seyyerin seyyerin seni el nara Garaşyan garaşyan el nara cana Garaşyan garaşyan el nara cana Garaşyan garaşyan el nara cana Garaşyan
Aýdyl köp sawal ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin inni şu ýerde esasy bellemeli zalym. Biziň şu gepleşýär ýadga edip oturan ýerimiz Göktepe'däki Enarym kafesi. Elbette şu pursatda Enarym kafesiniň ähli işgärlerine de köp sag bolsun aýdýan goý müşterileriniz köp bolsun. Elbette hemişe kafeňizde toý bolsun, bayram bolsun. Inni ýene de sowgatlarymyz var. Bize himayetkarlyk edýän ähli türkmen telekeçilerimiz diýen ýaly öz önümlerini biziň gepleşigimize gelýän mihmanlara sowgatlaryny uğra edýärler. Şu ýerde Josh Suna bilýän. Sağ olun. Yurdumuzda raýatlarymyz üçin zähmet çekýän Parahat hususy karhanasy öz Josh Soğundan, öz önümünden ýörüte biziň gepleşigimize gelýän mihmanlarymyza uğra edipdirler. Öňe çık görensiň, sebäbi hemme biziň marketlarymyzda, bazarlarymyzda bar bu suwlar. Ýöne onda da men isledim bugun gepleşigimizde men sana hyzmat etken Josh Soğun. Alay. Sebäbi sen häzir ýene kan aýdym aýtmaly hiç. Noş bolsun. Aýsylo seni özüňden başga kim gowtanaýar? Deňe çağany ejetip gowtanaýar. Ejeňe hemme zat aýtýarmy? Elbette. Ýöne käwak çağalar ejem gynanaýmasyn dip öz gynanan ýerine aýdan. Beýle ýagdaýlarym bolýar. Hawa. Özümden o men tanaýan bir ejem bir aýarlaganym. Ejem aýdylmadyk batlarymy aýarlagan aýtýan. Aýarlagan aýtýan gaýjana. Ýok. Köp sag bolun. Inni sungat işgärine ilkinji bolmaly häsiýet. İlkinji bolmaly häsiýet sungat işgärine alçak bolmaly. Gownaçyk alçak bolmaly. Sebäbi gownuň alçak bolmasaň sen adamlar bilen gowgurlaşyp bilmersiň. Adamlaryň ýüregine girip bilmersiň. Ýüregine girip bilmersiň diýdiň. Şol jogabyňa men sowal beresimeli. Sungat işgäri bolup adamlaryň söýgüsini gazanmak, bir ýüregine girmek aňsady iş däl. Ýöne gazanan soň şol söýgüni saklamak ol ondan beter kyn. Saklamak üçin näme etmeli şol söýgüni? Şol söýgüni saklamak üçin başdaky bolşuň ýaly bolma. Näme söýgüni gazanmak? Söýgüni gazanmak üçin adamlaryň söýgüsini gazanmak üçin kän o häsiýetleri görkezýän. Özüň gowalyp barýan. Soňra halkyň söýgüsini gazanyp olan ýüregine girip häsiýetini ýetgetsen halk seni kabul etmeýän kýal. Halk senden daşlaşyp başlar. Öňkü gazanan söýgüňe bitirersiň diýär. Sada bolmaly diýän men. Nämen bagşlap bilen o? Yalan sözi. Yalan sözi. Yalan söz demeýän adam ýok. Ay ondan men yalan bagşlap bilemem. Bagşlap bilmeýär. Teoriýaňdakylaryň hiç yalan sözden okmasaň. Söyleye. Ýöne näme diýinýär? Näme jogap? Öwreşýän. Şoňa sen yalan söz diýän dip ýa ay bolýaly dip geçirýän. Ýok, şo häsiýetim barda men aýtjan. Özüň yalan sözden okmy? Yalan söyleye. Käwalçyk. Meselem näýle yalan söyleyän men. Öýde men şonu toýa gidemek ol bir haýsy. Ya toýa barp beräý bir gutlaga aýdyp beräý. Ay men toýum, men bary bilemem. Yaltanan wagtyň ýa-ýa-da bolsaň şeýle. Skapyň gelenak öýden käwä çeýle. Yalan söyleyän menim. Ýöne yalan söylemeler başarsan. Ýöne bolmaly, yalan sözlemeli ýerlerim bolýar diýär. Tamam. Yada düşse gamrin olyan bilece okan gıylarım kalbime min mukam talyar bilece okan gıylarım kalbime min mukam talyar bilece okan gıylarım yaşlık bizden
okudum yalan hatlarını, gözümde tıyratını. Hayran eder suratını, bilece okan yıllarım. Hayran eder tıyratını, bilece okan yıllarım. Yaşlık bizden geçer gider, kepler kimin uçar gider. Yaşlık bizden geçer gider, kepler kimin uçar gider. Bizden aran açar gider, bilece okan yıllarım. Bizden aran açar gider, bilece okan yıllarım. Aşık oğlan sayrar dilim, sarılmasın kızıl gülüm. Yatlatar bağın bilbilin, bilece okan yıllarım. Yatlatar bağın bilbilin, bilece okan yıllarım. Yaşlık bizden geçer gider, kepler kimin uçar gider. Yaşlık bizden geçer gider, kepler kimin uçar gider. Bizden aran açar gider, bilece okan yıllarım. Bizden aran açar gider, bilece okan yıllarım. Bilece okan yıllarım. Bilece okan yıllarım. Yüreğimde bulman yerin kaymağın, olsun atar elindeki köynağın. Aşığını yaylıderde koymağın, derdim artar sen gelmesen Cemile. Cemile, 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 aşkında divana Cemile. Divana, divana, aşkında uğrunda divana. Divana, divana, aşkında uğrunda divana. Şah yılgırsın aylı zadlı açar, ol menin baltımın yolunu açar. Kendini kıyılıp menden yüzlük geçer, derdim artar sen gelmesen Cemile. Cemile, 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 aşkında divana Cemile. Divana, divana,
Sana berilen iň gowy maslahat. Maňa berilen iň gowy maslahat. Gowy. Gowul. Adam, gowy adam bolmaly, gowy bolmaly. Maňa berilen iň gowy maslahat şol. Ola men öz kakamyň sedi. Adam gowy bolmaly. Nire barsaňam gowy bol, özüň gowy alyp bar diýen söz. Meňçiniň ullakan maslahat. Kakam gowy alyp bar, gowy bolmaly diýende sen gowy bolmagyň manysyny näme düşünýän özüň? Näme häsiýetine gowy bolýan? Gowy adam bolýar ýa-da. Şo söze men näyle garaýan. Köpçüligiň içinde özüň gowy alyp barmak, edepli alyp barmak, asylly alyp barmak, salihatly bolmak. Şu zatlaryň hemmesi gowy bolmagyň içine ýaman kendat, giriýär bolam gowy bolmagym kyn. Elbetde. Kakam aýdym sada urukduran kakam diýdiňiz. Kakaňyz sunuga diýişgärmi? Ýok, kakam sunuga diýişgärdi. Men kakam tarapda da, ejem tarapda da sunuga diýişgär ýok. Ýöne sunugatyň zehiniň ýanmasyny diýip, maňa gortky beren insanlar kakam bilen ejem. Onuň olaryň anamyny ödemegem birazrak kynrak düşýär elbetde. Men esasy şu wagt urukjak bolýanym, urukýandadım. Diňe janyny ses aýtjak. Men toýlarda da baralarda men janyny ses aýdym aýtjak. Halkyň isleýän adam şol janyny ses dogry aýtýan. Aýsal ony gepleşigimiziň dowamyna okan ýokary okuw mektebiňe aýdyp geçäýeli. 2006-2011 ýyl aralykda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okudum. Tamamladım. Tamamlan hünärim. Meden Miras Fakültesining folklor toparyny guramak we dolandyrmak hünäri boýunça. Aýsal häzirki döwürde internet platformalary has bir ýokary derejede diýenýär össi. Senlik bir adam internetde ya internet platformalaryna bir gowaýdymy dinleselerim ýadyna belläk galýarlar. Biz soňky döwür sen aýdymlaryň, halipalaň aýdymlaryny has bir öz ýoluň bilen, öz stiliniň bilen döretýän. Täzeden işläp, täze öwüşgün berip. Ol maslahaty sana biri berdimi ýa öz pikiriňmi? Dogry öz pikirim. Öz pikirim. Söýüp dinleýän halipalarym da Pelwan Halmuradow. Aýdymlaryny gowurýan, bir hili duýguly, ütköşük. Şol halipaň aýdymlaryny ýerine ýetiren soň özüňde halipaň gowunyna ýararmy diýen pikire döreýänler. Elbetde. Ya dinledik görýän näle dinledik görmek mümkinçiligi menne bolanak elbetde ýöne dinlesem diýen höwes menne döreýär. Onuň näle gowunyna ýararmy Hawa. Näme diýerka? Gowunyna ýaramanam. Gabatlaşyp. Ýok, gabatlaşyp görmedim. Gabatlaşyp göreňem. Dogry aýtýan gowunyna ýaramanam biler. Sebäbi after aýdymçyň ol özde halipaň. Onuň belki ýaraýanlarym. Sen pikiriň näme? Ýa-da eşitýän daşda görükdün. Awa daşda görükdün eşitýän ýagdaýlar boldy. Ýok, gowy diýýär diýdiler onuň arada bir özüm bir 4-5 gün boldy. Ýazdym. Täzelikde salam gowmusyňyz. Men Aýsylu. Men dedim siziň aýdymlaryňyzy soramany aýtýan. Bagyşlaň ötünç soraýan dedim. Mümkinmi diýip aýdyp bolam sorady. Ondan jogap berdim halipa. Ýok, awa şeýle bir ütköşükde Pelwan Halmuradow ol halipa gatdy men üçin ütköşük men şol bir gepleşikde zatda bir da gürlese şolar dinleýän üçin başgaça gürleýär, akylly. Täsirli has. Täsirli men üçin awa aýdymlary ýaly gepleşikler hem täsirli men üçin. Halipa näme jogap berdi? Aýdylmalydy. Aýdym diýdi, men bir aýdamsaň diýdi, menki senki däl diýdi. Şo ütköşükde da. Ya berýän jogabym başgaça diýär. Awa. Men üçin ene de ütköşük bir täsirli jogap berdi. Ondan soň da hasam hem aýdymlaryny aýdyp gelen. Awa. Indi täzelikde näme aýdym işleýäňiz? Täzelikde halipa Pelwan Halmuradow aşk babaň sözlerine ýazylan bir aýdym onu taýýarlap otyrdy. Onuň
sözüňem bölýän ýerine ýetirip beräş taýdy. Tisginip oýannym gijen ýaryna, bütün awamym parahat ýatyr. Tisginip oýannym gijen ýaryna, bütün awamym parahat ýatyr. Meniň ýüregimiň içki törüne, hasyl bolman heni darzygym ýatyr. Meniň ýüregimiň içki törüne, hasyl bolman heni darzygym ýatyr. Köp sağ ol Aytalo. Onda arkaýyn dinleýijileň bu owadan aýdymada garaşmaly. Nesip bolsa. Nasip bolsa. Üstünlük hemraň bolsun. Elbetde awraýyňa awraý goşsun. Dinleýijileň köp bolsun. Inni bir owadan aýdymlaryň birini tomaşaçylarymyza hödürläli, dinletinler, diýinjalsynlar, elbetde soň soraglarymyza geçersin. Başytyna. Yalan sözler gülüşlere, ananın gittin ilere. Kim biler neçe seneler yanar durar bu içimde. Hiç gülmedik şu yüzüm bir sene güllü seni söyledi. Dönsen de manisi yok, düştün özen bu önüne. Adaletsiz koca dünya yine bulan bana bolli. Aşka taşı aracısı dönüp gelip bana devdi. İnni göğün yaralı kırık kolu kanatı. Seni gali yarası barsın dursun acısı. İnni göğün yaralı kırık kolu kanatı. Seni gali yarası barsın dursun acısı. Göğün yarası. Yeter artık göğnüme, dözüp gittin ömrüme. Göğün sırım, ananlığım, bu ne ziyanlar bu bana. Hiç gülmedik şu yüzüm bir sene güllü seni sevdi. Dönsen de manisi yok, düştün özen bu önüne. Adaletsiz koca dünya yine bulan bana bolli. Aşka taşı aracısı dönüp gelip bana devdi. İnni göğün yaralı kırık kolu kanatı. Seni gali yarası barsın dursun acısı. İnni göğün yaralı kırık kolu kanatı. Seni gali yarası barsın dursun acısı. Göğün yarası yaralı kırık kolu kanatı. Göğün yarası barsın dursun acısı. Göğün yarası seni gali yarası barsın dursun acısı.
Geceler günni dilep Hudaydan Torogum sen bollun aydan günden Kursoguma tümen misli okyayken Yalan dünyada Kursoguma tümen misli okyayken Yalan dünyada Yalan dünya Beni kayga koyan dünya Yalan dünya Bak kayga koyan dünya Aysulu yerine etip beren aydın üçün köp sağ olsun aydiyat, inne soğallarımız devam edelim. Nämäni undup bilen ok? Undup bilen ok. Nämäni ýadyndan çykaryp bilen ok? Bir zada gaty gynanýanam men. Şunum bilen gynanamda men şu zady ýadymdan çykaryp bilen ok. Bir zada gaty beğenmem bolýar. Ýok, onu begenjimi unutjan näme Ýatlap bilen ok. Begenjin ýatlaýan da ýöne bir hili gynanjymy Has köp ýatlaýan. has köp ýatlaýan men. Bir zada gaty gynansam, men şu zady ýatlasam men ýene-de aglasym, men ýene täzeden edil şu ýagda ýatyşyp gynanyp bilýän. Durmuş siz üçün nähili? Durmuş ajaýyp. Ýöne öz garaýşyňa baglymy? Öz garaýşyňa bagly. Men üçün öz garaýşyňa bagly. Durmuş ajaýyp. Yalgarın adamlar diýen mene. Bir maňa gelip bir aladatyndan aýtýar. Bir gizicek zatlarda meselem adam özüne bagly maka diýen men. Köp zat. Kyn bolanyny nähili bolýar sen üçün? Kyn bolanyny? Kyn bolanyny. Ajaýyp diýen pikirini üýtgedip biler ene. Kyn. Men gowy diýip ýördüm bolýan. Kyn eken diýip arasynda ýadap diýensiň, onu seniň adamym diýär. Ya da oluq esasyny kyn bolanyny cennet näme diňe kyn bolup biler. Adam kän işläp ene köp uzak wagt taýýarlanýarsa biz meselem 3 gün. Gije günü. Biz 3 gün şu 3 gün boş, biz 3 gün gije günü işleýär. Ýöne arasynda bir 3 saat ýatyp dinjelýär. Diňe şol kyn bolup biler. Başka kynçylyk ýok, ajaýyp ýurdumyz we asuda ýurdumyz we parahat ýurdumyz we ýene özüňe bagly. Özüňe bagly hemmeden. Nähili adamlar sen bilen dostlaşyp bilýärler? Men bilen dostlaşyp bilýän adamlar sada. Men sada adamlar gowy sada ýürekleri bolup bir sada gürleýän adamlary gowuryan, hormat goýan, şolar meni ýylgyrtyp bilýärler. Ulum sadamlar bilen men salamlaşmam bilemok. Meňne bir häsiýetim. Aslında durmuşda ýapyk adammy? Men özüm. Ýok. Näkäbir adamlar, köpçülik adam bolsun ýa başga bolsun,
Şol baran yerine açılıp girişýänçe biraz çekinip yapılı oturýarlar. Yok, Son wagtyny tagat geçmek bilen belki guruluş gider ýa-da gurulmaýan oturup gaýtýan adamlar amma bilýärmi? Taw, şeýle adamlar amma. Ýani men beýleden. Açyk adam men özüm. Öz bolşum ýaly bolýan. Ütkäsim gelýär käbä. Bolşumdan. Bir hili adamlar bir hili göz bilen teretýär. Ha, alçak bolsa. Bir hili açyk bir prostoy, sade hereket etýän adamlar sana başgaça düşünýärler. Onuň menim ütkäsim gelýär, menim ulumçylyk barýan, girýän. Yenen kovalşym gitýär. Ay 5 minut geçýär, men yenen kovalşymda. Yine boluvereyin şolyanki. Ütkä bilemem. Arzuwlaryň, öz eden arzuwlaryň hemmesine yetdim ýa-ni tek bamy yetmelýärler? Yok, hemmesine yetmedim. Niresinde şumat? Niresinde? Esas arzuwlarym galyda. Esas arzuwlaryň galy. Biz bilen paýlaşyp bilersiňmi ýa gitleýin bolsunmy? Paýlaşybeler. Durmuşlarmy? Ayal başgalar her bir denanyň. Her bir denanyň arzuwy ece bolmak. Aşkıldasın yalandığını men senne gıybildim Ken garaştım gelerdi yürüp dönse yanım Bedenip beklenip çıksın men karşımda gülerdim Her bakışta yürüp bağrım o da sen gayırdım Bedenip beklenip çıksın men karşımda gülerdim Her bakışta yürüp bağrım o da sen gayırdım Gelmedin, gelmedin pek sevimi bilmedin Gelmedin mercanım pek sevimi bilmedin Her günümüz şatlıklı geçerdi İlki beğenirdim Ol günümüz kaydıp gelse didip Yürüp dönse yanım Seni yatlap gamlin oturyan Sevin zarın çekyan Yadan hatlan gamlin okuyan Bağrım dilim dilim Seni yatlap gamlin oturyan Sevin zarın çekyan Yadan hatlan gamlin okuyan Bağrım dilim dilim Gelmedin, gelmedin Pek sevimi bilmedin Gelmedin mercanım pek sevimi bilmedin
aşık nuru seňeýrinde gamgyn bol ýar sen bilen sürsödüm döwran eridim merjanym bebenip betlenip çıksen men kaşımda gülerdim her bakışta yürek bağrım o da sen koyardın bebenip betlenip çıksan men kaşımda gülerdim her bakışta yürek bağrım o da sen koyardın gelmedin tek sevimi bilmedin gelmedin mercanım tek sevimi bilmedin gelmedin tek sevimi bilmedin gelmedin mercanım tek sevimi bilmedin. Hoşlaşmana baramda tenin tete çıkısın hoş tever yar diyem de bak gözünden yaş döküsün arkayın ol evime deyip vada bersin vadan arkayın koydula sonra beni yedidim vadan arkayın koyaydı sonra beni teyvilim bugün senin başında kızılıymen kalgayar kıyılık merteben gıdıva gelin gözlün ağlayar ayrılsan duygumine yüreğimi dağlayar vadan arkayın koydula sonra beni yedidim vadan arkayın koyaydı sonra beni teyvilim unutup taslan yarına yürücüğü yanır vadan arkayın koydula sonra beni yedidim vadan arkayın koyaydı sonra beni teyvilim Bağsı diyeri evime özün namartlık ettin hoş sever yarım diye başına kürtü attın tehedin özün bellede ölteyvini puç ettin ey vadan arkayın koydula sonra beni yedim vadan arkayın koyaydı sonra beni teyvilim
meni didim. Aysel durmuşda ejidilän ýerinde. Şol ejidilänligiňi bildirtmejek gorup mert görünen ýerler bolmy? Gatken. Häzirem bolýar. Hawa. Näle ýagdaýlarda şol? Mene şeýle ýagdaý bolanna, Adamlarda şeýle häsiýet bolýardy. Meselem, bir zatdan gorkýar. Ýöne şol özüniň gorkusyny garşysynda görkezmejek gorup, "Ýok, gorkamak men niýe bilýärmi? Sen ne bolýam şeýle zatlar." mene ejidilän ýerimde, ýa göwnüme degilen ýerinde, men şonu aglasym gelen ýerine meselem ýylgyr bilýän. Mühim kamusy bilen gidile bilýän. Şonu. Onu gelen ağyn soň ýerde aglaýan. Öýde. Ana, ama öýe barýan san köşeşýän. Hem ýadymdan çykýan. Şu serpay toparyna işledim de men Cennet bilen. Şataýda men bir işteş geldim hatta Gözel Süleyman oğlu bala maýdymçy gelin. Maňa sen ýaman nejik diýetdi. Hemişe menem näçin diýdi. Ay şu açalar bir meselem saňa diýdi, zat diýetdi. Mühim kan gidleýän zat diýdi. Şo gynanmaly ýerinde güläýän diýip. Näme diýin men aglaýyn mı durup diýedim men. Ýöne käbir adamlar saklap bilmeýän adamlar bolýar. Asaklamaly bolýar, sunat işgär bolsaň. Köp sağ ol. Inne ýa-da sözümizden başynda soraglarymyzda kakam kän nisberýär diýdim. Şol aýtmaly ýerlerine zat bolýan. Edilki şumatky ýerine ýetiren aýdymlaryň repertuarlaryň içinde kakam göwnüne ýaraýan iň haýsy aýdymlar. Kakamyň göwnüne ýaraýan aýdymlar şo Pelvan Halmuratyň aýdymlary we göwn ýarasy wefasy. Onuň Yaradan Allah'tan bir hüküm olsa, hova eňräp bulut oýnap garaglar. Şoňa duýguly öýdi gowy. Hem aýdymlaryň diňleýär, ýöne esasy belli aýdymlar has bolýar. Ýerine ýetiren aýdymlaryň içinde. Ýakyn joraň barmy? Ejeň aýraly. Ýok. Ýok. Näçe? Jora diýenne bir wepaly dost tapmagam, bir ýanyňa gowy jora tapmagam kyn. Aslında durmuşda kyn ýagdaý. Şoňçynam aýarlaganyň ejeň aýdylar. Onuň daşary men şeýle gatnaşan aýarlarym bar. Ul aýarlar ýaşlary menden ýöne şolar bilen maslahatlaşyp, kän oturup çaýlaşmany da. Çaýlaşmak, şolar bilen iş döküşmek maňa ýakymly. Sebäbi özüňden uly ýaşly adamlar saňa gowdatlar maslahat berýärler-de. Ýa biziň intep geçmeli ýolumyz olar ýam geçdi. Şoň üçin olar has ýakyn bolýar. Şolar maňa ýakyn bir hili. Sen özüň kime jora bolýan? Men özüm islenli adama jora bolup bilýän. Wepaly. Şu zady aýdaýma hiç ýerde diýip maňa bir zat aýtsa da meselem, men şol adama arasla jora bolup bilýän. Men şoň ýaly bilýän joralarym kän, meni önde jora hasaplaýan. Inne Aysel o şeýle sora göresim gelýär. Menem daşgulokdan eşitdim. Edil özüm o ýerde ýokdum. Näme üçin niýe aýdymçylar öz sadanalaryny niýe bek tutýarlar diýe, toýda diýe. Onu näme sebäpden diýenem bilemek. Belki bir bolmasy ýerde eşdenler gatrak gürlärini zadyň şeýle kabul edipdir. Bir ýöne toýda mihmanlaryň biri. Mene dogry maýdaýyn, maňa berdiler o sora menim bilemek diýdim. Indi sen aýdymçy, senem toýa gitýän. Sadanalan toporuňam bardyr. Sadanalar gaty bek tutulmaly aslında. Toparym bar. Tuttursalar menen tutjak. Tutturalım. Men sadanalam tutturdanak. Aslında näme üçin bek tutýar? Olar meni bek tutýarlar. Näme üçin şeýle? Näme üçin şeýle diýende. Dogrusy men kän sadan oglanlar bilen işläp gördüm. Käbir durmuşda şeýle ýagdaýlar bolýar-da. Men öz pikirimi aýtjan, adamlar saňa erwet diýýärmi? Sen pikirin gyzykly, şoň üçin sen mihmanlygyna çağırdy. Pikirim
durmuşumda bolan ýagdaý aýtýan. Şeýle ýagdaýlar, şeýle pursatlar bolýar durmuşda. Pul berip, puluna düzedip bolmaýan zatlar bar. Puluna adam işletip bolmaýan ýagdaýlaram gördüm. Pul töläp, hiç zat öwrenmedik ýerlerim bolly. Aýana Allah islese, muhtun adam. Saý sebäp bilen halip bolan bir ýer çykyp geldi, orada taýýarlanyp bolýan ekeni. Hakykatdan men öldürmüşümde bolan zat şeýle ýagdaý. öz sadanlaryň bilen gatnaşyp. Men sadanlarym bek tutup bir sadanlarym bilen erwet gürleşip bilenmi? Gaýtam şolaň göwüne ýetmek, näme iýjek diýseler. Şunu işläsler gelene, işlämdi. Ona pursatda sen sadanlar toparlaňda üstünlük arzu edýär. Goý aýsyr toýlaryňyz kän bolsun. Toy bayramlarynızda sizin aýdymlaryňyz biziň toýlarymyzy bezäp dursun elbetde. Mümkin bolsa ýene bir owadan aýdymlaryň bir näçesini tomoşaçylarymyza ýetireli. Soň gepleşmegine dowam eder. Başysyna cennet.
Vah yalan sevilen yaktın bir vefa. İnni kimi yaktın ayrı öçme doğduna. Vah yalan sevilen yaktın bir vefa. Ben bir vefa, yar bir vefa. Ben bir vefa, yar bir vefa. Dinlemin elelem, dilim koyursun. Durmuşsun otlu, köynüp giyerken. Vakti dilin beri birin söyürsün. Vah yalan sevilen, yaktın bir vefa. Giti dilin beri birin söyürsün. Vah yalan sevilen, yaktın bir vefa. Ben bir vefa, yar bir vefa. Ben bir vefa, yar bir vefa. Vefasız sevini kalkam yadıma. Köyün yürük yada vurdum ya. İnni kimi yaktın lelem öçme doğduna. Vah yalan sevilen yaktın bir vefa. İnni kimi yaktın ayrı öçme doğduna. Vah yalan sevilen yaktın bir vefa. Ben bir vefa, yar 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 bir vefa. Aysulu bizden gepleşigimize gelip yerine yetirip beren owadan aydymlaň üçin, bizden taýýarlan sowallarymyza has bir gyzykly, içkin jogap beren üçin sag bolsun aýdýar. Indi şu pursatda bizden gepleşigimize himayetkarlyk edýän bizden türkmen telekeçilerimiz bar. Olaram saňa öz sowgadyny uratdylar, mümkin bolsa kabul etseň. Paýtagtymyzy bezeýän owadan dükan Bosan konsept bilýänsiň. Sowgadyny uratdy, mümkin bolsa kabul et. Şeýle-de Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň Bolt brendem öz sowgatlaryny uratdylar we paýtagtymyzda deňsiz, taýsyz, ýeketek Katmer kafesi, türk tagamlarynyň taýýarlanýan kafesi. Olam öz süýjülüklerini uğratdy dadyk görürsiň. Şeýle-de ziýatly konditor önümlerim öz süýjülük tortuny saňa uğratdylar. Maşgalaň bilen arkaýyn çaý başynda, mümkin sadanylaň bilen başysyna dadyk görürsiň. Indi şeýle-de ýanky diýişim ýaly parahat hususy kärhanasy öz suwlaryny ýürütip bilen mihmanlarymyz üçin uğratýarlar. Biz ählisine köp sag bolsun aýdýar. Türkmen telekeçilerimizden alyp barýan işleriňiz ählisi uğruna bolsun isleýän sepgitlerinize ýetmeňizi, watanymyzyň ösüşine öz goşantlaryňyzy goşup arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny, müşterilerimizin kän bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs we şol sanyna edilki şugunki durmuşdaryga satly gepleşigimiziň şu gedek sanyny ýadga geçirmäne ýardam eden Enarym kafesine de ýene bir gelek tüýsüregimizden sag bolsun aýdýar. Toylarda diýdarlaşalyň, toyly günlerimiz kän bolsun, watanymyz hemişe asuda parahat bolsun.
Mehriban tomoşaçylar, şunun bilen durmuş soralyga satly gepleşigimiň bu gedek täze sanyny geçirip gotorýas. Indiki täze sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun. Yaradan Allah'dan bir hüküm olsa, hova enrep bulut oynap barar. O çiğden ekiz batın dut gelse, namus gider, gayrat gider arar. O çiğden ekiz batın dut gelse, namus gider, gayrat gider arar. Dili patısadan bitmese, adıl torap göz astına yetmese, nar göğürüp kemalına yetmese, bağı solar bağvan ağlar nar ağlar. Nar göğür ve kemalına yetmese, bağı solar bağvan ağlar nar ağlar. Yanar oduma Alavudli bir yar düşse yadıma Men ağlasam tutar ağlar tarağlar Alavudli bir yar düşse yadıma Men ağlasam tutar ağlar tarağlar Ezber aydar her ağaçta gül bitme Gövher küle batar emma hem tutma Bir akıllar ködüm aslına yetme Nirde bolsa